her bir hak ewe sürecek bolsa ödeni, ewe süyecek bolsa, şoň bir merheleti var. Sen her näze hak bolaga. Siz jeletämdiň öde şoň gurun şoň üstüne, aýdyp diýmekdiň üstüne. Peygamber Hudaý sallallahu Allah tebarek ve Teala'nın şaýdan ýerine bardy ki Peygamberime näme diýär? Fedekkir innema ente mudekkir. Resul Huda sen aýdyp diýi innema ente mudekkir. Sen fakat nesihat berýän. Sen işin nesihat bermek leste aleyhim bi musaytir. Sen adamları ecbar edip, ikrah edip yola getirip başarmarsın. Sen onlara musallat de, sen yola getirmeklige diye Hudaý Taala. İnnema ente mudekkir. Sen fakat wezifan aýtmaklyk, diýmeklik. Qalan kim bilen? Rabbim Allah tebarek ve Teala bilen. Her wagtda sen hanawadaňda we sen öz tokmuty taýfaň içinde. We sen bir owada ýaşy bir mantagada kemeskem. Eger wagan sen bir hakka sebäp boljak bolsaň, hidayet öz wujudyňa gelip jamaň hidayetine sebäp boljak bolsa, 4 däne zat öwde bar. Birden bir sürüşenecek, hatardan hatar. Awalqy näme? Mevlana Mehmet Yusuf Kandehli rahmetullahi aleyh Mukaddeme-i Hayat-ı Sahaba'da cildiyek Sefi Bissir'inde şunu aýdypdyr. 4 tane katı gerdene hay sakt bar diýipdir. Öwde başla. Sen özüň Kur'an sünnete mutabık boljak bolsaň, hanawadaňy Kur'an sünnete mutabık etjek bolsaň, bolmany mubellig din, sen din diýanyny aýtjak bolsaň musulmandygyň 4 zatdan çäre ýok. Hetmin başa gelmeli. Pakistan'da kalkmadı Raybent'te Mevlana Cemil Hafizullah'ın ağzından hadis eşittim. Men şu an şu hadisi göremek, yani eşittim şu ağzından. Peygamber Hudaý sallam aýdypdyr diye, haýty bir musulman imtihan bolmasa, şalyp berýän musulmançylygynda, kıyınçylyk şoň başyna gelmese, narahaty gelmese, Peygamber diýipdir diye, men şoň musulmanlygyna şekim aýdypdyr diye. Mesela musulmançylygy öyle bir ýaşaýjak bolsak, 4 tane kıyın gerdene var. Awalqy näme? Sen özüň Peýgamberi meňzetsen. Peýgamberiň bar diýende barmy diýende barmajak bolsaň, iyi diýenlerden iymi diýenlerden iýmejek bolsaň, gey diýenlerden geyip, geyme diýenlerden gaçak bolsaň, salamlaş diýen bilen salamlaşmaşyp, salamlaşma diýen bilen salamlaşmajak bolsaň, ýüzleş diýen bilen ýüzleşip, ýüzleşme diýen ýüzleşmejek bolsaň, şu şeriata we özüň mutabaky etjek bolsaň, oşuny aýdyp başlasaň, awwal başdan istidbar tapylýar, istidbar, gaçyp başlaýardyr. Kullu dünýä senden gaçýardyr. Daşta oran hemmeti, "Ýy, bu zat näme? Muny nerden getirdi bi? Bu ne formy?" diýip, senden awal başdan gaçyp başlaýardy. Bu merheleni eger geçirip bilseň, bir merhelesi. Ikinji merhele istiqbal gelýär. İstiqbal gelýär. Ýuwaş-ýuwaş zehirler dogurlanýar. Şon ähli hak amal edip ketýär. Defeden Hudaý taam tawfigy bar. Ýuwaş-ýuwaş zehirler dogurlanýar. Şol adam motivatsiýa bolýarlar, şu jamaata motivatsiýa bolýarlar, ýuwaş-ýuwaş şulaň aýtýan dogry diýmeni durýarlar diýip. İstiqbal gelýär soňra. 3-nji merhelede hediýeler gelmän durýar her ýerden otam. Şeýikdendir, kökedendir, gawundandyr, garfydandyr, pullandyr. Muhtelif hadaya hassa şu jamaatyň başlyklaryna gelmän durýar. Bu da beter sürüşenjek ýer. Ondan soňra aňrakda post magam riýasat gelýär diýip. Birden sürüşenjek. Yani awwal kızaşın ol üçüde hoşlukda, istiqbal hoşluk, hadaya hoşluk, magam mensep riyasat hoşluk, emma awwal kızı istidbar tapılýar. Eger biz aýdyp diýjek bolsak, şeriata wala boljak bolsak, awwal başdan gaçyp başlaýarlar. On gaçyp başlaýar. Näme hem arada bir gawurşan adamdan biri hafiz, haçan sen şey urşup gelmeli ya da. Haçan sen şey gelmeli. Haçan sen iş borum dükleşip gelmeli, aýtyşyp gelmeli, diýişip gelmeli. Men diýdim, sen ad hawlykmy heni? Biraz şoň wagt alýaşy. Peýgamberimiz aýdypdyr şunu. Men iltemasa ridan nas bi saqatillah, saqitallahu alayh ve asqata alayhi men ardahu fi saqati. Men iltemasa ridan nas, her kim adamlaryň razysylygyny gödese diýer. Näparam adamlaryň razysylygyny? Adamlaryň razysylygyny gödemelenmeger. Ýok, adamlaryň razysylygyny bir adamma gödeýär diýe, gödemeli ki. Emma bu adam näme diýär? Men iltemasa ridan nas, bir adam ki adamlaryň razysylygyny gödese, bi saqatillah, şeriaty depelepdi. Halal farkyna, haram farkyna da, bidgat farkyna da, halal sünnet farkyna da, mekruh farkyna da, men iltemasa ridan nas,
her bir alim, ahun, her bir mübelliği dini ki adamların radisini dep şeriatı defelete ne olur diptir? Sakitallahu aleyh, Rabbim Allah Teala'nın narda olur. Ve eskata aleyhi men ardahu fi sakati. Hak radi edecek olan adamlar mı da? O radi edecek olan adamları şeriatı defelep adamlar radi edecek bolup durdun. Onlar Huday'tan senden narda eder gaytar dedi. Bar nerede doğrulayamın doğruladı. Ama yok. Ve men iltemese ridallah bi sakatin nas. Her bir mübelliği din, her bir mesulü din, her bir Müslümanı ki her bir semette Allah'ın radiyalığını ödese bir sakatin nas adamın narda bolsa olsun men bir göre girecek ya men öl mesulüm men mesuliyetim men öl mesulüm mesulünü de her kim Allah Teala'nın radiyalığını ödese adamlar narda edip narda bolsa olsun ne olur diptir radiyallahu anhu Allah radiyı olur ve arza anhum men askatu fi ridahu hak narda edilen ma olur Huday Teala radiyı edecek diptir. Hatta yezinehu ve yezine kavlehu ve amelehu. Hatta Huday'ın bolup verişini, keyfini, ettiyen amalını avda olacak diye. Kim edecek şunu niptir? Şunu Huday Teala'nın iş. O da Müslüman doğullum. Hemçinin ki Peygamber Huday Selam'a tebliğ din, şuna bir vazifemiştik. Bir de vazifesi, emma doğru duracak bolsak, ki biz şu andaki sizi keştak elhamdülillah muhabbetiniz var, geliyordunuz. Bizim her gayetimiz şu düşünün hak derekli, her gayetimin bir sürü kurbaniler beregli, bir engoşnama bolugli, bir de barmak çomodulya, hekile hadiliya, at takılya, totaya döredilya, idimden taktaya edilya. Şun idinden inşallah giyinçlik var. Yönetim bir merhaleti var Müslümanlığın. Peygamber Huda Aleyhisselam bir gün Mekke yaplanı otuyoka, hanginden sahabeler geliyor ya Resulallah, doğasını hevelen darın diren, beter darın diren ya Resulallah. Doğatıyla vurup durla, yencip durla, horlap durla. Ağaç susuz bir berren arasında 3 yıl saklap durla, 3 yıl. 3 yıl ağaç susuz. Yaprak iptirla, ham iptirla, Allah bile nem iptirla. Ya Resulallah doğat deydiler diye. Peygamber şeyler bir dikelli diye adam. Siz havluk yanı deydi. Siz havluk yartın deydi. Geçen kommotlarda şeyler bir yağdaylar bollu. Keşolan etlerini çengali haya aheni bilen daradıla diye. Hak derekli. Velatta pıçkı bilen söyler ketille diye. Geçen kommotlar bolanlar. Ve siz deydi havluk yartınız, inalekem siz görürsünüz. Falan yerden bir zenana gaydar. Tepeten ha öyle gaydar, haca gaydar. Hiç kimden korkman meğer bir Hudaydan korkar. Şöyle bir emniyet bolur deydi Peygamberimiz. Alif lam mim. Diyanata duracak olan Müslümanlığın müşkilat set ödeba. Elbette iki zattan iş almaklık gerek. Yumuşak bolaylı aytmaklıkta. Mehriban bol. Cedelmi de yok. Vuruşumu da yok, tevşimi de yok. Mehriban bol. Enin olsun, atan olsun, doğunun olsun, hem tayan olsun. Kattan kata edip dursun. Başardığından mehriban bol. Müslümanlığın şeriat şey diye. Başardığın gözün yaşın yok da gurun var. Emma müşkilatsız bolmaya, narahatsız bolmaya. Allah Teala müşkilatları koyuptur. Neyden çürüyüm? Taylanmadan çürüyüm. Huday Teala bizi azmayış etip şu var. Bizim her günümüz azmayış. Sen fikretme azmayış diyenleri etmeyeyim, bir ağaçlık gelmeli. Yok mu? Sen evinde namahrem sen azmayış. Halal haramın gurrun sen azmayış. Miras bilen doğulan gurrun bulunna hakkı durmakla sen azmayış. Namaz cemaattan çürüyüm, mescide gelmeden çürüyüm, şu bir olokan azmayış. Bu ne 5 ot azmayış otursun.